1935-nji ýylda döredilen kelebek ilkinji türk uçorunyň ganatlary üçin kontraplak öndürmek maksady bilen işe başlady. Şol günlerden bäri dünýä bilen bäsleş bolup biljek senagat güýjüne öwrilen kelebek bugün Türkiýanyň ilkinji panel mebel we moduly aşgany öndürjü hökmünde öňde barjy ornuny saklaýar. 1978-nji ýylda Düzçe şäherine açylan häzirki zaman zawody bilen panel mebel önümçiligine başlap 1979-njy ýylda ilkinji bölük satuw dükanynyň açylmagy bilen halk bilen gönlün we aragatnaşyk gurdy. Bu başlangyçlar bilen kelebek diňe bir mebel önürjü däl, eýsem ýaşaýyş giňişlikleriniň keşfini üýtgedýän innovasiýa güýjüne öwrüldi. Bugün kelebek Düzçede yerleşýän umumy 186 000 kvadrat metr meýdany öz içine alýan Döwrewap zawody bilen mebel, aşgany we hammam çödgüklerini hödürleýär. Germaniýa we Italiýa tehnologiýalary bilen birleşdirilen ýokary hili çyýgmalan önürlen önümler bilen sarp edijilere hyzmat edýär. Türkiýanyň ähli welaýetlerine we birnäçe ýurtlarda giň dukan ulgamy bilen halka ýakyn bolmagy maksady edilýär. Onwaşy gola ýurda eksport edilýän öz önümleri bilen dünýä arenasynda da anam gadanýar. Şolaryň biri hem Türkmenistan ýurdumyzda yerleşýän Garry Kulyf köçesindäki kelebek mebel dükanlary. Bu ýerdäki kelebek mebeller siziň öýüňizde döwrewaplygyň we rahatlygyň täze görnüşini getirer. Aşgany otoglar üçin niýetlenen. Mähwan dogorlar ine görşüňiz ýaly bu matrasyň, ýagny bu gapdaly eýýän gyşpasyna niýetlenen tarap bolýar, görýän ýokarky tarapyňdan tomuz tarabyna niýetlenen tarap bolýar. Şeý diýip ýap-ýas. Görşüňiz ýaly şeýle görkezýin. Adam bir janyna ýakymly, rahat we ziyan ýetirmesiz önürlen önüm Lova brendiniň matrasy. Elbette biz diýinjelýän pursatymyz bir has rahat ýerlerde diýinjelmany her bir adam isleýär. Elbette ol isleňizi kanagatlandyrmak isleseňiz biziň ýurdumyzda yerleşýän Garry Kulyf köçesiniň ugrundaky kelebek mebel dükanyna gelip tapyp bilersiňiz.
Kiýenjek otoglar üçinem ýörüýte çağalaryň islegine laýyk gelýän stil taýdan tapawutlanýan mebelleri biziň raýatlarymyza hödürleýärler. Elbetde inni kelebek dukany diňe bir mebel bilen däle siziň ýaşaýyşyňyzyň stili bolup durýar. Eşden deň bolmaz, gören göz bilen diýilşýäli, wideoň üstü bilen mehriban dogallar bu dukanyň haritlaryny biz görkezsegem hilini we rahatlygyny size ýetirip bilmez. Şonuň üçin size diňe bu dukana gelip ähli haritlaryň hilini, rahatlygyny öz gözüňiz bilen görseňiz has oňaýly bolar. Elbetde bu dukanyň salgysy bolsa Garrykuliýew köçesiniň uğruna yerleşýän binanyň 1-nji gatyna Kelebek mebel dukany diýip atlandyrylýar. Hoş geldiňiz.